Salam kadar vatandaşlar. Men devlet liderinin biri Murat Kurbanov. Men şu gepleşigimde soňky 3-4 günlükdäki bolan wakalar boýunça size görüň beresim gelýär. Soňky 3-4 günlükde Muzaffer we Narjan bar opozisiýon güýçleri çağırdy Amerikada miting geçirmäni. Men şoň çağrışyny kabul edýän we netip bolsa Amerika mitingler geçirmäni bizim vatandaşymyň ýanyna geçirmäni barýar. Biz 30 Awgustda 12'de Texas ştadyna Houston şäherine miting geçirer. Şo ýerdäki ýaşaýan türkmenler, türkmen raýatlary, Türkmenistandagı garnaşlaryny gollap etjek adamlar üýüşün şoýra. Bizim aktivistlerimiz, devlet aktivistler, başka partiýanyň aktivistleri, on tapawut ýok, üýüşün şoýra üýüşüp bar dünýä görkezeli biz öz vatandaşlarymyzy, öz garnaşlarymyzy gollaýandy we 10 sentýabrda geçecek mitinge biz şolary gollap, ýeköllerini goýmaz, bir kanun sayılan prezidentinin karşısına biz gollap bilece miting geçirir. Şunun için şu mitinge çıkalı da bütün dünya görkezeli biz ýekede köp. Biz köplük. Biz seslerimizi, bağlarını görkezeli. Biz 1 sentýabrda saat 12'de Washington'daki Türkmen paspaslan karşısına barar. O yerde ulu miting geçirir. Şo yerde bu Türkmenistan'daki bir kanun sayılan prezident mecliste teýärde konstitusiýany, teýärde üýt köşükler we goşmaçalar geçirme garşydygymyzy görkezer we referendum geçirmenlerini hökman turatda aýdar. Hemme dünýä eşdin bizim isleglerimizi we bizim seslerimizi. Ondan başga biz ilçihanadan soň kongrese garşy ýörek biler, kongresiniň öňünde de miting geçirer. O ýerde de biz Türkmenistanyna bir kanun hökmüni, konstitusiýany çalşýarlar ve adam hukukunun düýbünen bozýarlar diýip miting geçirirse, ona da petisiýany kongresiniň eline berer. O ýerde Türkmenistanyňky geçýän bar bir kanun hereketleri ýol boşasy, bir kanun saýlanan prezident Berdimuhammedowyň ýol boşagyna alyp geçýär diýip olar düşündirip hemme zatlar berer. Ondan başga 2 sentýabrda saat 12'de Manhattan şäherine ONU'nun öňünde miting geçirdi. O ýerde biz Türkmenistan'daki siyasat, Türkmenistan'ın prezidenti, bir kanun sayılan Berdimuhammedow, bar Türkmenistan raýatynyň kanunlaryny bozýar ve ýygydyr olary ezýär diýip onu düşündirer. O ýerde soňunda biz ýa-ni petisiýany, teýärde petisiýany ONU tapşyryp gaýdar. Golçep hemme şu hereketlerimiz, şu mitinglerimiz esasy bütün dünýäde biz Amerika'da esasy guramalara görkezer Türkmenistan'a bir kanun hereketler prezidentinin edýänini ve şu bir kanun hereketler hiç wagt uturmaýanyny biz diňe Türkmenistan'ın miting 14 sentýabrda geçirip şu zatlar durup bolýar diýip şonu düşündürür. Sizin bilişiňiz ýaly Amerika'daki bizim vatandaşlarımız Türkmenistan raýatlarymyza, Türkmenistan doganlarymyza kömek etjek şu mitingler guruldylar. Şonuň üçin olar berekeler diýen hemmetine şul organizatorlar, miting organizawat edýän adamlara hemmetine taňary ýalkatyn ne diýip bolsa biz şonu gowy edip geçirer. Hemme Amerika'da ýaşaýan türkmenlere haýyş edýän aktivistlerimize, devletin aktivistlerine gelin 4-5 günne iş taşlap bir uly bir pul kazanjak dagymyz ýok. Maşgalarymyzy alyp gelin köplük bolalım. Bütün dünýä görkezeli biz öz garnaşlarymyzy ýekölini goýmaz, biz şolara kömek ederiz. Biz her adam üçin arkasynda durarys. Şonuň üçin gaýrat edin gelin. Men siziň hemmäňizi çagyrýan, şu mitingde goşulyň, şu mitingde biz uly dünýäde iň bolmadyk uly mitingde geçirir we görkezeriz. Bütün dünýä. Şu mitingde görüp bir kanun saýlanan prezident bilsin, biz soňuna çelik eder, biz öz öşükleri eder, biz inni bir kanunçylyga seretmez, biz inni bir kanunçylygy dururlar. Sağ olun, indiki gepleşiklere çenli. Sağ olun.